Aydımçı, showman, şahir, thadın, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Salam Türkmen portal websaytimizin mehriban tomoşaçylary görüşüňiz ýaly tanış ýüzler gepleşimiziň täze sany ýöriýeti siziň üçin. Biziň bugünkü tanış ýüzler gepleşimiziň tanış ýüzü bolsa, öz aýdymlary bilen halkymyzyň söýgüsini gazanmagy başaran estrada ýyldyzymyz Ceyhun Atajek. Kurban muradi sana, hey kurban muradi sana, Türkmenin göz kuvulcu, hem koşun kerkerdeki yiğitlerin dayancı. Adaplanıp atlanma, düşmanı batırıncı, Türkmenin mertemeti, hem hadine fügenci. Doğada yadileri, gerçekler erler yatır. Doğada yadileri, gerçekler erler yatır. Bilim pederler yatır, onlara batır yatır. Ceyhun, seni gepleşimiziň täze sany hoş gördük. Sağ olun. Külen çağıran için köp sağ olun. Tomaş edýän gepleşiňiz bilen wagtly. Aslında tomaş edýän bolsaň bilýän gepleşimizi söwda merkezlerinde alleýlarda ýörep ýazýanlar görüşýär, ýazjak bolup turkak görüşüň ýaly ýagşap dur hawa. Tanışylar gepleşimiz siz ýaly tanalýan ýüzler gatnaşýar, aýdymçylar, artistler. Olar gatnaşyp näme edýär? 3 minut wagt berýär, 3 minutyň içinde de 20 tane logik sowal berýär. O soraglaryň gülkünç soraglar. Gülkünç jogaplar, gülkünç sowallar, şol soraglary bilmedim diýip gynanýar ýalyk soraglarda. Bu gepleşiň düýp manysy wagtymyzy hoş geçirmek. Ana Ceyhun, taýin bolsaň 3 minut wagtymyzy başlaýar, gepleşimize başlaýar. We ýene bir zat ýatdaýyn soraglar berip durkam. Bir sorag bilesiň gelse, onu bilmeseň, dost ýarraňa jaň edip, çınar wagt sakla diýip bilersiň, ýardam isläp bilersiň. Wagt sakla. Awa, şolar ýaly mümkinçiligimiz bar. Eger de ýeňilseň, biz dörüjülük taparmyz bilen saňa bir şert berýär. Şo şertimizi ýerine ýetirmeli bolýar. Näme şert? Ýerine ýetirmeseň bolýar-da. Ýerine ýetirmeseň bolmaýar, biziň şertimiz şo. Bolýar. Eger ýeňseň, sen bize şert berbilýär. Bolýar. Ýene ýeňseň hem ýeňilseň hem elbetde sowgatlarymyz garaşýar, taňa. Onda 3 minut wagtymyz gitdi, soraglarymyza başlaýar. İlkinji soragymyz hemişeki ýaly özüňe değişik sorag. Aýdymçylaryň arasynda iň gowy görüp dinleýän aýdymçyň barmy? Halifa, Nuriýat Rejep, Emrah. Indi soraglarym başlaýar. Adamsy geline jaň edip, şuň işden saga 8-de geler niýe? Söz berýär, ýöne 8:02-de gelýär. Şol wagtda hiç ýer planlarym ýok bolýan. Geliniň gahar gelýär, näme gahar gelýär? Adam diýen etmeýän bolamada. Ýok, bilmesen geçdiň wagt gidip dursaň dolanyp bilersiň. Geçen. Logik sowal bil. Multfilmler görmäni gowarýan. Aýyo. Göränsiň kiçik wagtyň, zoğuşkun film ýadyňa düşýär. Çala ýadymda. Şu taýda iki tane gyzawanyň ady ýadyňa düşýärmi? Awa. Näme? Näme? Näme de şu. Kime gitdi? Ýaşa. Bir näde Andrezella biri? Birim. Ýadyma düşen. Anastasia. Dogulanyna uçýarlar, ýaşap ýörkäler, ýatýarlar. Iň soňunda da suw bolup ýüzüp gidýärler. Dogulanyna uçýarlar. Dogulanyna uçýar. Uçup dogulýar. Ýaşap ýörkä, ýatýarlar. Iň soňunda da suw bolup akyp gidýär. Geçer. Gaýat ýagşap durkan, şuňal ýagşap dur garga, nähil agaja gonur. Yapraklar. Hem şuň yapraklar bilen ömmetlere. Ýagşap durkan, logik sowal. Ýagşap dur. Näme şo ýagma. Näme ýagşap dur da, agaç näme şo? Näme damma diýerler da, ul yaprak bolýam näme. Agaç näme bolu şo ýagşap? Öyle onu. Ha, ona diýmek näme agaçyň üstüne gonýar garga? Öyle agaçyň. Öyle agaçyň üstüne gonýar. Diýme ýagşap öyle bolla. Wi düşün, men soralara düşünmedim ya. Şey dedim, gat ýagşap dur garga şonda näme agaçyň gonýar. Haýsy haýwanlar ýatanda gözleri açyk ýatýarlar. Balyk. Balyk hawa. Bu bir adam, ayağı eli tagdyn hemme zat ýerine. Ýöne şonu hasahanadan götürüp çykarýarlar, näme üçin? Bu adam ýem. Ýem adam.
kömektim. Hastaxanadan balnisadan götürüp çıkarýatdy şonu. Emmemizde de menne deva şol bolanda götürüp çıkarýatdy. Neme? Bäbe. O sebäbi bol bäri. Inni geleli türkmen sözü bu. Şunu hemen anladya. Ket. Ket. Tawa. Ket Huda zat. Yok. Ket. Ket. Esansam hovlularda bolýa. Şu ulura pesrak Tapçan. görnüşi. Tapçan hawa jeyhun. Bu şeýle bir zat adyn tutsaň ýetip gidýär. Soň Ýetip gidýär. Logik sowal. Bu şeýle. Aslında bamol. Teret, ina şat gurlemen durul kemiz. Nime gurleýän ol ýetip gidýär şo. Näme? Ümsümlük. Haýsy knotan biriktirseň bir önümiň adam ele geler. Knotan ýeriktirseň? Önümiň? Bir önümiň adam ele geler. Sanaly do, re, mi, fa. Sol, la, si. Do, re, mi'den soň sana. Do, re, mi. Fa, sol. Hawa. Ola öýüň içinde, senem oň içinde. Näme daşy? Ola öýüň içinde. Senem özüň şoň içinde. Eşik. Yok. Otoň içinde. Ol şumat misal şu taýda durup bilýär, senem şoň içinde bolýan, näme da? Näme gaçyp atyrdyr? Logik sowal. Şeýle da senem oň içinde. Kapy. İçinde diýemde, gönümani de däl içinde. Miras eretdiň. Aýna, ol öýüň içinde, senem oň içinde diýmek jogaby aýna. Wagtymyz boldy. Ýetişmedik 15-den sonra berip ýetişdik. Ara bilmedim de. 5 tane galip. Inni şertimiz var diýdik. Eger 20 tanana dogry jogap berip ýetişmesem şert berýän edim. Men gelekam kirlenimde bir şert taýynladym. Şu gepleşimiziň öňkü sanyny Melis Muratturdy bilen ýazdyk gepleşimizi. Inni men şertim taňsyz gowgatnaşýaňyz, men pikirimçe sebäbi köp ýerleriňizi görýän. Inni sen şu wagt Melisa jaň etmeli. Şey diýen, Melis Türkmen portalynyň jaňa ýerleri, tanyş ýüzler diýip gepleşige çagyrýarlar bol. Nähileken gatnaşypdyň? Gatnaşaýynmy diýip. Maslahatlar näme diýe göreli. Gronku da oyun. Sen ýöne aýtma şu wagt gepleşikde duranyňy. Bolýa. Aýdaýma ýöne. Bolýa, aýtjak. Gronka oyun. Ýawa. Kıyınmı soraglar, indi düşündüň de. Şertim şeýle. Yani bildirme. Melis gowmy? Enime o Türkmen portalary gepleşik. Şoňa çağırdylar onu. Näl sen gatnaşdyň baraýynmy, ýazaýyn näl? Normal gepleşik. Şeýlemi? Soraglar öňünden kömek edýärlermi? Ýa-da bilmem. Näetdim? Bolýa. Oldy. Bor, näetdi? Gowaryp duranna he. Köp sağol, Melis Muratturdy Foştaýdan sağoltna ýap gepleşmeli gowaryp. Şertimizi kabul etdiň. Ilki bilen haň çaqlymyzy kabul edip gepleşmeli. Gelenim üçin sağoltna ýap. Tamam, şertimizi kabul edip ýerine ýetirelim. Aýtmam men ýerime çykýan gale. Aýra tinam şertimizi kabul edip ýerine ýetirelim üçin sağoltna ýap. Inni biziň gepleşigimizde ýeňilseňem sowgatlar bar diýdim. Himayetkarlarımız ve ikinci sowgadym Vexus kampaniýasyndan. Vexus bul duhy. Islan duhyny, misal Chanel, başga da nähili duhylar bar. Hawa şoň guýmalary da hemme görnüşi bar. Islan duhy. Gaýdan kam oglanyň kam Meriýede bar ýerleşýär. Biziň himayetkarlarymız. O bolsa men maslahat berem. Öňe bilen ýa. Köp sag bolun. Sowgadyny gowşurdyk. Innik sowgadymyz Katmer kafeden gepleşmede hemişeki himayetkar Katmer kafe deňsiz taýsy ýekekdak Katmer kafe süýjülük sowgadyny uğratdy. Köp sag bolun. Köp sag bolun aýdýar. Hem Rawşan aýak-gaplary kaçtyn kowşlar gowurýanlar üçin bul. Sen üçin. Saňa sowgady uğratdyrlar kowş sowgadyny. Bu sowgadyňyzdan gutly bolsun. Rawşan aýak-gaplaryna da köp sag bolsun aýdýar. Öňüňizde sag bolun. Sowgatlaň gutly bolsun. Sag bolun. Az wagtda giden sowgadam atýar. Ökünemokdamy sen? Şaýpaňa da bilmän jaň etseler. Baraýynmy tanışyklary diýse näme diýersiň? Öpman baryň diýerim. Hiç köş kyn. Wagtyňy durup köp sadaq gaýdýan diýär. Köp sag bol jehon. Şular ýaly owadan pursatda bolsa şu edek gyzykly gepleşmede tanışyklar gepleşmeden bu edek tany geçip fotoğraf dinlik tanışyklar gepleşmede doşança hoş sag bolun. Awalym.